Zenanlar söýgüli ýigitiniň ýekeje özüne degişli bolup, hemişe özi hakynda pikir etmegini, aýdan isleginiň şol wagtyň özünde ýerine ýetirilmegini we özlerine wepaly bolmagyny isleýärler. Kä wagt söýgüliler gatnaşykda şeýle biri-birine öwrenşärler welin, olaryň arasyndaky hyjy uçgunlar ýetip başlaýar. Şol uçgunlary täzeden dikeltmeň iň oňat usuly ýigide saňa näme üçin aşyk bolandygyny ýadyna salmak we seni küýsetmekdir. Eger seniň göwnüňe söýgüliň seni küýsemeýär, duşukdan soň bolsa, seniň asla barlygyň barada unudýan ýaly bolsa, onda bu gopukdurjy ýagdaý. Emma aýdylşy ýaly, nun gaýgy bir iş bitirmez. Bu ýagdaýda diňe hereket etmeli. Ýigidi hemişe sen hakda pikirlenmäge we geljek duşuga sabyrsyzlyk bilen garaşmaga nädip mejbur etmeligi barada men şu videomda siziň bilen paýlaşarym. Ýigidi nädip hemişe sen hakda pikir eder ýaly etmeli. Munuň üçin haýsydyr bir dil duşuk ýa-da söýgü jady dogalar talap edilmeýär. Munuň üçin diňe psihologiýany bilmek ýeterlikdir. Men saňa halaýan ýigidiň pikirlerine girmäge kömek etjek 4 tan düdügünleri ýygnadym. Taýýarmyň? Onda başladyk. 1. Azyjyk daşlaşmak. Erkekler öz tebigaty boýunça awçydyrlar. Olar alyp bolmajak galalary basyp almagy halaýarlar. Şonuň üçin hemişe onuň gözüniň öňünde uzakly gün gaýmalap ýörmek we şeýdip onuň ünsüni özüňe çekjek bolmak iň gowy taktika däl. Söýgüliňiz ugrunda däli mejnun bolsaňam jylawyň azjyk çek. Oňa jaň etmegi we SMS ýazmagy beset. Ýigidi tükeniksiz jaňlar we habarlar bilen iýdigider bombalasaň, ol hatda seni küýsemäge de wagt tapmaz. Bir neme diýin jal. Onuň özü saňa jaň edýänçe ýa-da ýadýança garaş. Sebäbi seniň habarlaşmagy beseden wadyňa ýigitgen galar. Bu ony sen barada pikirlenmäge we küýsemäge sebäp bolar. 2. Biraz garaşmak. Biz aşyk wagtymyz her pursatdan peýdalanyp bu adamyň jaňyna ýa-da habaryna tiýden-tiý jogap bermäge synanşýar. Sebäbi söýgü bizi däl mejnun edýär. Eger ýigidiň senden sowuş başlamagyny islemeseň, oňa seniň jogabyňa garaşyp seni küýsejek pursatyn döretmeli. Ýigit saňa jaň edende hiç wagt ilkinji jaňdan soň jogap berme. ýa-da derrew ýygyna jaň etme. Bu terbiýeli gyzlar üçin edepsizlikdir. Goýol azyjyk garaşsyn ýa-da SMS goýbersin. 10-15 minut garaş, soň bolsa jaň edip jogap bermäge pursat tapmandygyny aýt. Hakykatdanam işli bolandygyny düşündir. Hiç wagt ýigidiň "Häzir näme edýäň?" diýen soragyna "Seniň jaňyňa şeýle kän garaşdym" ýa-da "Hiç zat edemok" diýip jogap beräýmäň. Goý özi bilen bolmadyk wagtyňyz seniň näme edýäniň onuň üçin sir bolsun. Ondan başga-da onsuz gyzykly we täsirli durmuşyň bardygyny görkezd. İş, güýmenje, dostlar, garyndaşlar, şeýlelik bilen ýigit onsuz näme edýändiň barada pikirlenmäge wagt tapar we seniň bilen duşuşyga sabyrsyzlyk bilen garaşar. 3. Sosial mediýany azalt. Sosial medialarda Instagram, Telegram we başgalarda profiliňizi iýdigiderli tiýden-tiý täzelemegi, onda suratlary we beýlek mazmuny goýmaklyk bir näme azaldyň. Sosial mediýa girmek ýigit bilen aragatnaşyk saklamagyň aňsat usuludyr. Şonuň üçin ol seni gaty küýseýändigini duýmaz. Ýöne sahypaňyzda täze ýazgylary beseden wadyňyza söýgüliňiz durmuşyňyzda nämeleriň bolup geçýändigini bilmek üçin hereket etip başlar. Siziň bilen baglanşmak isler we gatnaşykda ilkinji ädimler eder. 4. Söhbetdeşligi ilki bilen özüň tamamla. Telefon söhbetdeşligi ýa-da hat alşmagy özüň öňürde gutarmaklygy synanş. Şonda ýigit söhbetdeşligi dowam etdirmek, seniň bilen täzeden habarlaşmak hakda pikir eder. Aragatnaşyk has zady alyp barmak islegi onu dolu manyda däl eder. Ýene-de seni bilen gürleşmegi arzu eder. Ol seniň bir çağırş bilen algap geljek. Günüň ýa-da giýjäniň islendik wagty oňa garaşmaga we jogap bermäge taýyngy däldiňi duýar. Goý sen dälde ýigit seniň bilen gürleşmäge ýa-da duşmaga
üýtgeşik bir zat bilen ünsüň çekmäge mümkinçilik gözlesin. Ýigit seniň arzuly denandyňa, seniň ünsüň özüne çekip uly utuş edendigine inansyn. Gynansaňam bu usullaryň işläp başlamak üçin bir näme wagt gerek bolar. Ýigitler duşuşykdan soň köplenç ilki bilen erkinlikden we şahsy wagtdan lezzet alýarlar we diňe şondan bir näçe günden soň gyý dostlaryny küýseýärler. Şeýle de usullaryň dürli ýigitler bilen we dürli ýagdaýlarda bir meňzeş netije bermejekligi barada unutmaň. Özüňe anamly bol. Şahsy tejribäňi we ýokarda görkezlen usullary utgaşdyryp ulansaň, öňde goýan maksatlaryňa ýetjeňe şuhwa bolup bilmez. Videonu halan bolsaňyz, like basyp kanaly agza bolmagy we kommentariýa ýazmagy unutmaň.